Türkmenistan dünya ýurtlarynda metbuat azatlygynyň ýagdaýyna syn edýän Serhetsiz habarçylar guramasynyň täze ýyllyk hasabatynda ýene metbuat azatlygy boýunça iň yaramaz ýagdaýdaky ýurtlaryň arasynda ýerleşdirildi. Guramanyň 30 aprelde çap edilen 2026 World Press Freedom Index hasabatynda Türkmenistan 180 ýurdun arasynda 173-nji ýeri eýledi. Guramanyň Gündogor Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlary bölüminiň başlygy Janna Kavalye Azatlyk radiosuna beren interwýusunda Türkmenistanda ýagdaýyň ören çynlakay bolmanda galýandygyny we metbuat azatlygynyň asla ýok diýen ýalydygyny aýtdy. Bu dünýäde iň berk gözegçilik edilýän maglumat ulgamlarynyň biridir. Siýasy görkezji boýunça ýurt dünýäde iň pes orunda durýar. Bu bolsa ähli habar beriş serişdesinde döwletiň dol gözegçilik edýänligini görkezýär. Ýurdun içinde garaşsyz habar beriş serişdeleri ýok. Jurnalistika arasy propaganda derejesine getirildi. Bu ýerde her bir söz manipulyasiýa edilýär we rejimiň gurrunlaryna hyzmat edýär. Dip Kavalye belledi. Ol Türkmenistanda repressiýanyň diňe bir ulgamlaryň bolmak bilen çäklenmän eýse rehimsizdigini hem bellep, jurnalistleriň ýa-da olaryň çeşmeleriniň ýyzarlanmalara, bekanun tutsaglygy ýa-da hatda mejburi psihiatrik tutsaglygy sedewar edilýändigini aýtdy. Sultan Açylowanyň ýurtdan çykmagynyň öňüniň alynmagy we zor bilen izolasiýa edilmegi ýa-da Hudaýberde Allaşywyň ýyllar boýy dowam eden ýyzarlamalardan soň ölmegi töwekkilçiligiň aýdyň misalydyr. Howpsuzlyk görkezijisi has az howsalaly görünse-de ol ören ýalňyşdyryjydyr. Sebäbi bu görkeziji garaşsyz jurnalistleriň howpsuzlygynyň derejesini dälde, garaşsyz jurnalistleriň ýoklugynyň derejesini görkezýär diýip Kavalye belledi. Türkmenistanda adat raýatlaryň ýüzbeýiz bolýan gündelik ýagdaýlary, şol sanda pagtaçylyk puwdagyndaky mejburi zähmet, azyk gytçylygy we döwlet edara kärhanalarynyň işärleriniň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi ýaly meseleler barada ýurdun içinden habar beren Allaşyw uzağa çeken ýyzarlamalardan soňra 2024-nji ýylyň 13-nji awgustunda Könürgenç şäherinde aradan çykdy. 14-nji awgustda jaýlandy. Garaşsyz jurnalist Açylow bolsa Türkmenistandan Jeneva uçak mahaly bir näçe gezek ýolundan saklandy. Şol wakalaryň birinde ol zor bilen hasahana ýerleşdirildi. Bu waka hukuk toporlary, şol sanda Human Rights Watch guramasy, halkara adam hukuklary hyzmatdaşlygy we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy topory şeýlede yerli ýaşaýjylar tarapyndan ýazgaryldy. Serhetsiz habarçylar guramasynyň Gündogor Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlary bölüminiň başlygy Türkmenistanda gorkynyň, gorkuzmanyň we öz-özüňi senzura etmegiň höküm sürýändigini we repressiýanyň ýurdun serhet ara çäkleriniň daşyna çykýandygyny aýtdy. Süründäki garaşsyz media ýygyderli basyş astynda habar bermegini dowam etdirýän mahaly öýlerindäki Türkmenistandaky maşgalalary nyşana alynýar diýip Kavalye belledi. Şeýlede ol ýurtda sanly senzuranyň hem güýçlenýändigini, internet elýeterliginiň çäkli bolmagynyň, VPN-leriň bloklanmagynyň we dolu gözegçiligiň ilaty ygtybarly maglumatlardan daşlaşdyrýandygyna hem ünsü çekdi. Türkmenistan diňe reytingiň iň aşagyna däl. Eýsem ol repressiýanyň doly, guruluşly we dowamly bolan modeline gabalyp galdy. Dip ol sözünü jemledi. Täze hasabatda reytingiň iň aşaky böleginde ýerleşdirilen Belarus, Azerbaýjan, Russiýa we Türkmenistan syýasy görkeziji boýunça dünýäde iň yaramaz bahalaryň käbirine eýe bolup, olar 100 baldan 22 bilen 32 bal aralygynda tapawutlanýar. Hasabatda 180-nji orunda Eritreýa, 179-njy orunda Demirgazyk Koreýa, 178-nji orunda Hytaý, 177-nji orunda Eýran, 176-njy orunda Saud Arabistany, 175-nji orunda Awganistan we 174-nji orunda Vietnam ýerleşdirilipdir. Bu ýyl metbuat azatlygy hasabatynda Norwegiýa 1-nji orunda ýerleşdirildi. Ony Niderlandlar, Estoniýa, Daniýa, Şwetsiýa, Finlandiýa, Irlandiýa, Şweýtsariýa, Lüksemburg, Portugaliýa we Çehiýa ýaly ýurtlar ýyzarlaýar.